Türkmenistanda itler we pişikler köpçülüklerin tutulýar we öldürilýär. Hayvanlaryň soňky hepde zalimlik bilen tutulmagynyň dowam etdirilmegi itlerin öldürilmegini bir kanunçylyk diýip kesgitleýän täze kanunyň kabul edilmegine gabat geldi. Türkmenawatda itlerin ýok edilmegi dowam etdirilýär. Azatlyň yerli habarçysy öý dolandyryş edaralaryna iýdeksiz itleri tutmak baradaky buýrugyň jemaat hyzmatlary gullugy tarapyndan berilýänligini habar berdi. Onun sözlerine göre hayvanları tutmağa gatnaşan her bir işgär gündelik planını yerine getirmäge borçly. Günne 7 tutmak dölegini kesgitlendi. Käbir öý dolandyrys edarasy buýrugy ret edýär. Emma iň ýyşan başlykly yerine getirji edara kimki etrawyna ýerleşýär. Dip Azatlyň Türkmenawatdaky habarçysy aýdýar. Habarçynyň beren telefon belgilerine jaň edip şäheriň jemaat hyzmatlary idarasy bilen habarlaşmaga tynaşdyk, emma şu wagtda çenli düşündürüş alyp bilmedik. Bu aralykda Türkmenawatda öý itleri hem tutulýar. Azatlyň habarçysyna ma'lum bolan wakalaryň birinde dükanyň öňünde eýeti tarapyndan gysgabatlyk daňylyp galdyrylan bir it urulup öldürilipdir. Azatlyň habarçysy bolup geçýän ýerdeýlere gaharly it eýleriniň bilelikde häkimetlere ýüz tutanlygyny habar berdi. Dün ayarlar itlerini alyp gaýtmak üçin kimki etrafındaky zaý dolandyrys edarasyna geldi. Olary akşam saat 5'te gelmeli gaýdylýar. Ýöne ağırlanýar. Şol wagtda çenli haýwanlaryň hemmesi ýok edilýär. Jemaat gullugynyň başlygy bolsa olara täze kanuny bilen süpürilmegi maslahat berýär. Dip habarçymyz aýdýar. Soň günlerde Türkmenawatda suraty düşürilen birnäçe video azatlyga el ýeterli boldy. Olaryň birinde itleriň saklanýan birnäçe ýerleri görkezilýär. Olar ýykan ýumran içi we daş töweregi hapa. Ýarym ýer zeminlerde ýerleşýän demir gözenekli hapasalarda daşy polietilen bilen örtülen haýwanlaryň jesetlerini görmek mümkin. Videoda görkezilýän ýagdaý barada gurrun berýän ses töwerek daşda elkenç ýytyň bardygyny aýdýar. Şoňa meňdeş ýagdaý soň günlerde paýtagtda hem gözeýilýär. Bu ýerde de itler tutmak we ýok etmek dowam etdirilýär. Pişikler hem öldürilýär. Bu arada gurrun berýän habarçylar geçen hepdeniň ahirinde çoğunluda itleriň köpçülüklerini ýok edilenligini aýtdylar. Aşgabatdaky habarçylar öýlerde saklanýan haýwanlaryň hem şu günler tutulýanlygyny aýdýarlar. Dün Aşgabatda jemaat hyzmatlary gullugynyň işgärleri howlularyň birinden bir öý itini alyp gitdiler. Olar onuň eýetiniň bardygyny bilýärdiler. Eýeti ony angardan ýygyny alyp bildi. Ondan 100 manat pul alyp itini berdiler. Şu gün eýeti itini veterinara görkezmek üçin alyp gitdi. Bir günlükde tutulup diri galan haýwanlary halas edip bolýar. Egerde ol angarda has uzak durup soň halas edilse olar köplenç ölýär diýip Aşgabatly it eýleriniň biri Azatlyk radiosuna 29-njy ýylda gurrun berdi. Çoğunluda kangara barıp gören Aşgabatly söhbetdeşlerimizin yeni biri ol yerde ölüm halyndaky itlerin köpdigini aýdar. Haýwanlary goraýjylar we rehimli ýaşaýjylar olary satyn almagy köplenç ýetişmeýärler ýa-da başarmaýarlar. Öýlerde saklanýan itleri we pişikleri alyp gitmek ýaly ýagdaýlar mundan öňem köp ýüze çykypdy. Habarçylaryň maglumatlaryna görä haýwanlary tutmak işine çekilýän jemaat gulluklarynyň işgärleri gündelik planlaryny berza etmek üçin iýdeksiz haýwanlar tapman, öýlerdäki itleri we pişikleri dürli ýollar bilen avlapdy. Şeýle hem olar it pişikleri tutmak işine yerli ilatyş bolsanda çağılary çekipdi. Türkmenawatdaky habarçylar köpleriň haýwanlara görkezilýän rehimsizligi ýazgarýandyklaryny ýöne öý dolandyrys edaralaryna ýygyderli ýüzlenmäge mezbur bolýan ýaşaýjylaryň yerli häkimetler bilen tersleşmekden howatyr edýänligini aýdýar. Hususan da köp maşgala öý dolandyrys edarasyndan alynýan resmi namalara şolsanda azyk satyn almak üçin soralýan spravkalara garaşly bolýar. Türkmenawatda kemsedici paýok düzgüni henizm saklanýar. Bir towuk buğday, 1 kilogram şeker we bir çüýşe güne bakar ýagy ýaly adygy satyn almak üçin her bir maşgala her aýda öý dolandyrys edarasyndan resmi nama almaly bolýar. Ondan başlyk birnäçe sagatlap garaşdyryp berýär diýip habarçymyz aýtdy. Bu aralykda haýwanlary goraýjylar we sosial media ulanjylary bolup geçýän wakalary ara alyp maslahatlaşýarlar we häkimetleriň täze kanuny döwlet edaralarynyň itlere we pişiklere edýän rehimsizligini bet etmek üçin däldi. Eýsem haýwanlary goraýanlary ýerlemek üçin ulanmagyndan howatyrlanýarlar. Adynyň efirde agdalmazlygyny soran çeşmeleriň biri şu wagtda çenlikleri we pişikleri awlamak we ýok etmek baradaky ähli buýruklaryň ýokurdan edilenligini aýtdy.
Türkmenistanyň dürli şäherlerinde itlerin rehimsizlik bilen tutulmagy, itleri goramak baradaky kanunyň kabul edilen wagtyna gawat geldi. Ýatlatsak 24-nji iýulda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow tarapyndan gol çekilen itleri köpeltmek we kinologika işler barada täze kanun 26-njy iýulda metbuatda çap boldy. Kanun itlere rehimsizligi gadagan edýär. Kanunyň 24-nji maddasyna laýyklykda itlere rehimsizlik etmek, bilkaslyny öldürmek, olara şikayet getirmek ýa-da perway garamagyň netijesinde itlere hop salmak ýa-da saglygyna uly ziýan ýetirmek ýaly zatlary bir kanun hereketler diýilip ketgitlenýär.